Hormatly ildeşler, şu gün 2025-nji ýylyň altynjy awgusty hepdäniňem çarşenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu günki biziň temamyz, gepleşigiň temasy, Alişer Sahatow we Abdulla Urusowyň Türkiýede ýitmegi zerarly Rejep Taýyp Erdogana ýüzleniş. Hormatly ildeşler, ine şu gün biziň bilen biziň efirimize Nurjan apa, Nurjan Süzer, ýagny Amerikada DWT halk hereketiniň, Demokratiýa Watany Türkmenistan halk hereketiniň wekili Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan apa, salowmalikim, hoş geldiňiz. Salam Murat Gylyçowiç, salam watandaşlar. Şu gün biz ýene-de Gülala Hasanowany efire çagyrdyk. Gülala Hasanowa Alişer Sahatowyň aýaly, aýaly. Ine Gülala Hasanowa şu günler şu ýigrimi dördünden başlap her gün migrasiýa gullugyna barýar. Her gün bir topar guramalara baryp Alişer Sahatow bilen Abdullaň nirededigini biljek bolýar. Onuň çagajyklary, onuň dogan-garyndaşy, özi gije-gündiz gaýgy edip aglap kösenýän bir watandaşymyz. Şonuň üçin Gülala Hasanowa syýasatçam däl, ýöne biziň graždanymyz. Şonuň üçin biz şony şu gün efire çagyryp, şu gün biz Rejep Taýyp Erdogana ýüzleniş etjek bolýarys. Gülala hoş geldiňiz. Hoş buldum. Salam aleýkim. Salam. Hormatly watandaşlar, men orsça-da aýdaýyn, sebäbi şu şul şu günki efiri biz birnäçe dilde geçireris. Şonuň üçin men orsça-da aýdaýyn. Здравствуйте, уважаемые зрители нашего канала и гости нашего канала. Сегодня мы проводим эфир 6 августа 2025 года. Мы проводим эфир, посвященный э, пропаже наших активистов Алишера Сахатова и Абдулла Урусова в Турции. Как вы знаете, мы вам напоминаем, 24 июля утром в Турции они были выпущены из миграционной, э, депортационного лагеря. А после того, как их выпустили, через несколько часов они пропали. То есть, где они находятся по сегодняшний день, ни адвокаты, ни семья, ни их друзья, никто не знает. А, очень много раз э, супруга э, Алишера Сахатова, Гулала Хасанова, обращалась во все организации. А именно, Миграционную службу Турции, прокуратуру, в полицию э, и другим организациям правозащитным, но, к сожалению, никто не может сказать, где на сегодняшний день находится Алишер Сахатов и Абдулла Урусов. Э, нам эм, очень важно найти, где они находятся. Нам очень важно оказать им первую помощь и эм, э, освободить их. Поэтому сегодня мы посвящаем этот эфир, наш видеоэфир, э, посвященный обращению к президенту Турции, к руководителю Турецкой Республики Реджеп Тайып Эрдоган. Hormatly watandaşlar, men indi Nurjan apa Gülala rugsat berseňiz, men ors dilinde ýaňky ýüzleneýin Rejep Taýyp Erdogana. Onsoň size söz bererin. Sizem ýüzlenseňiz, onsoň biz efiri dowam edäýeris. Bolar, bolar. Okey. Здравствуйте, меня зовут Мурат Курбанов. И я обращаюсь к вам как к руководителю Турецкой Республики, э, к международным правозащитным организациям и ко всем, кто верит в свободу, закон и справедливость. 24 июля 2025 года, как вы знаете, э, одну секунду, я поставлю фотографию, чтобы было очевидно, о чем мы говорим. Эм, э, два туркменских активиста, Алишер Сахатов и Абдулла Урусов, были освобождены из депортационного лагеря в Турции. Э, на них эм, были, эм, были поданы адвокатами дела по поводу их защиты. Эти дела рассматриваются в данное время. Но тем не менее, 24 июля 2025 года Алишер Сахатов и Абдулла Урусов были освобождены из депортационного лагеря для того, чтобы они направились в свое местоположение, где они проживали по, по прописке. В этот же день они исчезли без следа. Ни адвокаты, ни родственники, ни правозащитные организации не знают, где они находятся. У них нет связи ни с кем. Их телефоны отключены. Они исчезли в момент, когда Турция, страна с претензией на демократические принципы, должна была гарантировать их свободу. Обращение к турецкому руководству. Уважаемый Реджеп Тайип Эрдоган, Уважаемый президент Турецкой Республики, уважаемые представители Министерства внутренних дел, миграционной службы и правоохранительных органов, если эти люди были тайно переданы в руки туркменских спецслужб, а дальше депортированы в Туркменистан, если сегодня они, они находятся в тюрьмах Туркменистана, если их исчезновение – это результат негласного сотрудничества между Анкарой и Ашхабадом, тогда это не просто дипломатический скандал, это преступление, это международно признанное насильственное исчезновение. Мы вам напоминаем международное обязательство Турции. Турция подписала и обязалась соблюдать Конвенцию ООН против пыток, Международный пакт о гражданских и политических правах, Конвенцию по защите прав человека и основных свобод, Европейскую конвенцию. И, наконец, Международную конвенцию о защите тех лиц от насильственных исчезновений Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Согласно этим нормам, экстрадиция человека в страну, где ему угрожают пытки, тюрьма и исчезновение, абсолютно запрещена. Это называется refoulement. И это нарушение международного права, даже если оно совершается без протокола через тайные каналы. Что в данном случае происходит? Это уже не первый случай, когда туркменские активисты, бежавшие от диктатуры, исчезают на территории Турции. Некоторые из них затем оказываются в Туркменистане, избитые, осужденные, сломленные, пропавшие. Если это происходит с молчаливого согласия турецких властей, то Турция превращается в соучастника репрессий режима Бердымухамедова. Это не защита границ, это похищение людей на территории демократической страны. Мы призываем, я обращаюсь к турецкому правительству, расскажите, где находится Алишер Сахатов и Абдулла Урусов, обратитесь к их семьям, обратитесь к обществу, докажите, что Турция не участвует в грязной охоте за диссидентами, за активистами. Мы призываем международные, международные организации, международное сообщество к международной реакции. Я призываю Amnesty International, Human Rights Watch, ООН, Комитет по правам человека Совета Европы, диаспоры и всех друзей Турции, европейских и турецких журналистов вмешаться, потребовать прозрачности, потребовать доступа к информации. Господа, в 21 веке люди не должны исчезать. Турция – страна великой истории и чести. Не превращайте ее в платформу для диктаторов и тайных операций. Если Алишер Сахатов и Абдулла Урусов находятся в Туркменистане, это не депортация, это похищение, а похищение – это преступление. Спасибо. Nurjan apa, indi men sözi size berýän. Sizem şul Rejep Taýyp Erdogana eger ýüzlenjek bolsaňyz, häzir mümkinçilik bar. Dogry. Myrat Gylyçowiç şu wagt hemme zady gowy, gaty gowy belläp geçdiňiz. Ýagny aýdyljak zadam goýmadyňyz bize. Menem bärde öz gezegimde Rejep Taýyp Erdogan Türkiýäniň prezidentine, Cumhurbaşkanyna ýüzlenmek isleýän. Taýyp Erdogan biziň şu wagt ýüzlenmämiz demokratik halk hereketleri onuň adyndan ýüzlenýäs. Biziň iki sany oglanymyz, aktiwist, bloger oglanlarymyz 24-nji iýunda alnyp gidilipdir öz öýlerinden. Soňam deportasionny lagerlere ýerleşdirilmiş. O taýdan mydama habarlaşyp durýardylar aileleri bilen, dostlary bilen. Emma 28-ine olary goýberdik diýip bir hat berýärler, dokument berýärler. O taýda diňe barkod bar. Bilemok, o barkodyň şu wagt näme o taýda aňlam berýändigini biz biz görüp bilemzok. Emma gollary ýok. Ne oglanlaryň gollary bar, gol çekilmiş biz şu dokumente gol çekdik diýip, ne-de o taýynyň ýetginleriniň gollary bar. Onuň üçin bu bir gizlin ýagdaýda oglanlaryň ýok bolmagy, ýagny sezewar boldy bular. Biz bilemzok. Ne a maşgalalary bilýär, ne dost-ýarlary bilýär, ne biz habar alyp bilýäs. Buna-da hiç kim jogap berip bilenok. Ýagny maşgalalary her ýere ýüz tutýarlar, hemme ýeri boş. Siziň Saýyn Rejep Taýyp Erdogan, bu ýagdaýdan habaryňyz olmaýabiler. Amma bu ýagdaýa göz atmagyňyz gerek. Ýagny bu 21-nji asyrda bun ýaly oglanjyklaryň ýitip gitmekleri gaty gynandyryjy hem utanç beriji bir zat bu. Ýagny arkasynda maşgalalary galdy, ailesi galdy, çocuklary galdy, ýagny çagajyklary göz ýaşlary içinde. Olar hiç hili erbet zat etmediler. Olar terrorist däl, separatist däl. Sadece diňe adamlaryň hal ýagdaýyny, Türkmenistandaky bolup geçýän zatlary aýdyňlaşdyryp halka ýetirdiler. Eger şol bir zady aýtmak, dogryny aýtmak günä bolsa, onda biziň agzymyzy ýapsynlar, ýagny tiksinler, dogrymy aýtsam. Bu bir häzirki döwürde gaty bir utanç beriji bir zat. Ýagny size ýüzlenýäs. Ol Tursiýada bolup geçdi bu hadysa. Onuň deportasion lagerden çykdymy, çykmadymy olam belli däl. Sebäbi o hat gelipdir, amma onuň yzy ýok. Özleri dilleri bilenem aýtmadylar. On ýagny Edirneden, Kyrklalerden Olary Sinopa göndermiş diýip, iberilmiş diýip aýtdylar. Ýöne o taýdan biz hiç kim bir gören, eşiden bolmady olaryň şo deportasion lagerden çykanlygy barada. Ýagny onuň üçin size haýyşt edýäs, bu oglanlaryň ykbalyny yzygiderli barlamagyňyzy we maşgalalaryna normal jogap bermegiňizi haýyşt edýäs. Biziň hem hemmämiz merak içindeýis. Ýagny dost dostlar olarak haberini bekleýäs. Eger Türkmenistana äkidilen bolsa, onda bu taýda Tursiýanyň uly bir günäsi bar, ýalňyşlygy bar. Ýa-da muny bileräkmi ýapyldy, bilemzok. Sebäbi oglanlaryň sygynmasy bardy o taýda. Gaçabatalga diýilýär. Ýagny dokumentleri hemmesi düzüwdi. Näme üçin, nähili derejede olar alnyp gidildi, muňa kim jogap berer? Biz gaty merak içindeýis, jogabymyza garaşýas. Nurjan apa köp sag boluň eden ýüzlenişiňize. Indi biz sözi Gülala berýäs. Gülala Hasanowa men ýene gezek ýene bir gezek ýatladýan. Alişer Sahatowyň aýaly bir topa birnäçe çagaň enesi, ejesi. Şu Alişer Sahatow 24-ünde ýitenden günden bäri aglap, guramalara baryp, sorap, adwokatlar bilen işläp hiç Alişer Sahatow we Abdulla Orusowy tapyp bilenok. Gülala sorag size ine häzir siz biziň platformamyzda biziň syýasy platformamyzda bir türkmen watandaşy ýaly çykyş edýäňiz. Egerde türkmen Türkiýäniň prezidentine ýüzlenjek bolsaňyz ine häzir mümkinçilik bar. Siz gümrükbaşy ýaňky Rejep Taýyp Erdogana ýüzlenip bilersiňiz. Söz sizden aýdyberiň. Salam aleýkum watandaşlara hemmesine. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey, ben buradan sesimi duyurmak istiyorum size. Lütfen bana yardımcı olun. O kadar çaresiz haldeyim ki hiç derdimi hiç kimseye anlatamıyorum. Eşim kayboldu diyorum. Karakola gidiyorum, emniyete gidiyorum, Adalet Sarayı'na gidiyorum. Ama hiçbir sonuç alamıyorum. Avukatlar gidiyor Edirne geri gönderme merkezine. Evrak bile, bile vermiyorlar. Ben çaresiz bir anne olarak benim burada Türkiye'de çocuklarımdan, eşimden başka hiç kimsem yok. Şimdi eşim de yok. Ben onun can güvenliğinden korkuyorum. Lütfen bir el atılmasını istiyorum. Bir yetkili bana arasa. E, evet eşini göndermişler. Yok eşin burada deseler ben biraz rahatlarım. Benim 3,5 yaşındaki oğlum babasının resmini öpüyor baba diye. Babasının küçücük resmi var. Masanın üzerinde duruyordu. Alıp onu öpüyor. Seviyor. Ama öyle şey olur mu? Benim eşimi kendi ayaklarıyla kapıdan geldiler sabah saat 7'de. Aldılar götürdüler. Sebepsiz yere hiçbir suçu olmadık yere 3 ay geri gönderme merkezinde yattı. Şimdi serbest dediler. Sevinelim mi? Serbest olsa insan nerede? Biz size sığınmıştık buraya. Siz bizi koruma, korumak zorundaydınız. Ama siz ne yaptınız? Eşim kayboldu. Hiç kimse ilgilenmiyor. Lütfen bir sesimi duyun diye ben bu e, şeye çıktım, YouTube kanalına çıktım. Rica rica ettim Murat Kurbanov'a. O da ricamı kırmadı. Sağ olsun. Ama o kadar çaresizim ki anlatamam derdim hiç. Bir Allah biliyor ne çektiğimi, bir ben biliyorum. Çocuklarım sabahtan akşama kadar soruyor. Anne babamla bir haber var, e, bir haber var mı diye. Ne diyeceğimi şaşırıyorum ben. Anne diyor paramız var mı? Anne bunumuz var mı? Bunlar çocuk biliyor. Tamam 3,5 yaşındaki çocuk bilmez de büyükler biliyor. Babam öldürdüler mi diyorlar. Çocuklara ne kadar zor o sözü söylemek. Lütfen sesimi duyun artık. Ben sadece eşimi istiyorum. Ailem beraber bir arada olsun istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Lütfen yardımcı olun bana. Lütfen sesimi duyun. Eşimi sağ salim bulmaya yardım edin. Gören vardır, bilen vardır ama susuyorlar. Allah'ını severseniz susmayın. Gerçekleri söyleyin. Dogry. Her enäniň çagalarynyň hakykatlary bilmäge bilmeli. Hökman bilmeli. Beýdip bu boşlukda goýup olary ýagny her gün ölenden bir gezek öleniň ýagny dogrudyr diýip hasap edilýär. Emma bular bilmeli. Nirde? Hany dirimi? Ölüsi barmy? Ne ne derejede bular? Ýagny bu enäniň nalaşyny görseň, ýagny ýürek agyrýar. Bu çagalaryna daha hiçem daýanamýoryn. Ýagny bu bir günädir. Eger-de oglanlaryň Alişer Sahatowyň ýa-da Abdulla Orusowyň bir erbet etmişi bolan bolsa ýa-da bir bir erbetlik terroristiçki ýa işler ýa separatistiski işler edilen bolsa, onda jezalaryny beriň diýip biziň özümiz hatda aýdardyk. Ýöne bul çagalaryň hiç hili bir günäleri ýok. Günäleri ýok. Ýagny Türkmenistanda özüňiz bilýäňiz o taýynyň ýagdaýyny. O taýda bir diktator otyr. Adamlary ýok edip, gyryp, genosid edip, ýagny onuň üçin bu eger-de şul oglanlar o taý giden bolsa, onda bularyňam siz göz göre-göre ölüme ýolladygyňyz bolýar. Ýagny bu ullakan günädir. Özüňiz bilýäňiz. Türkiýede günä işlemek gaty erbet hasap edilýär. Näme diýjegimem bilemok. Sag boluň Nurjan apa, menem aýdaýyn türk dilinde, türkmen dilinde pardon. Hormatly Rejep Taýyp Erdogan. Siz Türkiýe döwletiniň uly bir uly bir millediň ýolbaşçysy. Biz size ýüzlenýäs näme üçin? Biz sizde intek ar, namys, wyždan we adalatlyk galandyr diýip pikir edýäs. Kyn, ýöne kyn görsegem, soňky wagtlarda siz bir topar bigünä, hiç zat etmedik, kriminal etmedik, adamlary öldürmedik, diňe ýaňky adamlaryň haklaryny beýan edýän adamlary tussag edip Türkmenistana ugradýaňyz. Elbetde, oňa-da haklysyňyz. Olaryňam dokumentleri käbirleriňki deň gelenok, bolanok. Sebäbi oň bir sany günäsi bar. Türkmenistanyň konsul birleşigi, ýagny konsul bölümi şolara dokumentleri, ýagny uzalyp berenok. Şolara dokumentleri çalşyp berenok. Oňa gönden-göni Serdar Berdimuhamedowyň we howpsuzlyk gullugynyň görkezmeleri bar. Şonuň üçin şul adamlar administratiw taýdan nelegal ýagdaýda boldy. Ýöne şu administratiw ýalňyşlygy ulanyp siz Türkmenistandaky 34 ýyldan bäri gelýän diktator režime kömek edýäňiz. Siz şolaryň ýaňky arzy boýunça şul ýaly bigünä adamlary Türkmenistana iberip, beýleki adamlaryň beýleki beýleki-de türkmen graždanlary bar, olaryňam dokumentleri diňe administratiw problemasy bolansoň hemmesini iberýäňiz. Elbetde siz haklydyňyz ibermäne, ýöne haçanda siz bir işemäne işlemäne gelen adamy iberen ýagdaýyňyzda oň bir uly bir problemasy Türkmenistanda bolmaz. Oň problemasy 5 ýyllyk gaýdyp Türkmenistandan çykmaz ýaly ýaňky gadagançylyk alýar. Ýöne haçanda siz adamlaryň haklaryny goraýan graždan aktiwistleri alan ýagdaýyňyzda we ony iberen ýagdaýyňyzda olar ýitýär türmede. Olara urulýar, olary ýaňky şeýle bir kyn ýagdaýda urlup, kyn ýagdaýda olara şikes ýetirilýär, ony aýdar ýaly däl. Eger-de meniň aýdanyma ynanmasaňyz, siziň ilçihanaňyz bar şo ýerde, gidiň-de Farhat Meýmankulyýew dirimi, diri dälmi, nähili ýagdaýda bilişdiriň. Gidiň-de şony iberiň, Röwşet Kylyçow nähili ýagdaýda. Gidiň-de şony iberip, Mansur Mengelow nähili ýagdaýda? Gidiň-de, ýaňky ilçihanaň başlygyny iberiň-de, barlasyn türmeleri, Myrat Düşemow nähili ýagdaýda? Ondan başga bir topar atlar bar, biz günde-de aýdyp geçýäs. Gidip görsünler şolary. Şul aktiwistler, graždan aktiwistler Türkmenistana iberen ýagdaýynda şolar nähili güne sezewar bolýarlar. Görüň, eger-de siz musulman bolsaňyz, ar-namysyňyz bar bolsa, adalatlyk diýip gürleýän zadyňyzy hakykatdanam ýerlerde edýän bolsaňyz, umumy türkmen halkyna dost boljak bolsaňyz, dogan boljak bolsaňyz, bir kezzap, öz halkyny unudan Putiniň guly Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowa dost boljak bolsaňyz, onda türkmen halky sizi unudar. Onda Türkmenistanda demokratiýa ýeňende siz gelmäň Türkmenistana. Siz biziň dostumyz däl. Siz türkmen halkyň dogany däl. Siz türkmen halkyň Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow ýaly duşmany bolýaňyz. Şony bilip goýuň. Ony men aýdýan sebäbi men bar watandaşlarymdan habarlar alýan. Hemmesi maňa aýdýar, aýt Myrat aga şuny aýdyň şol Rejep Taýyp Erdogana eşitsin şony diýip. Biz siziň bilen doganlyk gurjak bolýas, Turan birleşige girjek bolýas. Biz türk doganlarymyz bilen parahat ýagdaýda bir-birini gollap ýaşajak bolýas. Siz bolsa türkmen halkyny gollaman, gelip-gelip halkyň içinde watan duşmanlary Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowy gollaýaňyz. Siz aýdarsyňyz, Wyh, ýoldaş Gurbanow, wah, olar prezident, beýlekisem milli lider. Biz milli lider diýip saýlap göremzok ony. Öz-özüne ogly karar çykaryp, ýaňky kakasy milli lider edip saýlady. Gurbanguly Berdimuhamedow öz-özüne iki gezek gahryman berdi. Soraň şondan haýsy gahrymançylyk etdi şol adam? Näme etdi? Halkyň öňünde bir zat etdimi? Biziň halkymyz müňläp ölýär welin, ol agşam köşgünde gitara çalýar. Konsert berýär. Siz edeňizog-a. Ana, Türkiýede nähili ýertitreme boldy. Siz adamlara kömek etdiňiz, siz ýaňky ýüregiňizden olara ýaňky ýüzleniş ugratdyňyz. Ol aýdanogam-a, konsert geçirýär. Oň kellesi giden, ol bir psihiki taýdan kellesi giden adam. Biz oň bilen nähili ylalaşyk göreli? Biz bäş ýyldan bäri biz şoňa maslahatlar berýäris, korrupsiýany görkezýäris, biz şolara teklipler berýäris, biz kömek edeli diýýäris. Hemme zat edip gördük. Hemme ýaňky şul etmeli zat ataly-ogula edip gördük. Bilýäňizmi, halkyň içinde bir gülkünç bir degişme bar. Türkmenistanda işsizlik 60 prosentden ýokary, ataly ogul iş bolmansoň bir wezipäni eýeleýärler, prezident wezipesini. Üns beren bolsaňyz, prezidente derek Gurbanguly gidýär. Serdar Berdimuhamedow içinde kreslony gujaklap gorap oturýar. Sizde barmy şolar ýaly ýagdaý? Siz özüňize kelläňizi alyp görüň, mysal üçin, mysal üçin, Türkmenistanyň prezidenti. Şo ýerde türkler gelip işleýär, zat edýär. Türkmenistan nesip bolsa galar görersiňiz. Türkler geler işlär. Türk doganlarymyz geler biz olara iş bereris. Şo ýerde işleýärler. Käbirleri, ýagny Türkiýede Erdogan däl-de, başga bir adam. Ol ýaňky öz ogluna wezipäni, prezident wezipesini geçirip, hemme dogan-garyndaşlaryny goýup, Türkiýäni basyp alan adam. Adamlar basyp ýör. Gürlemez ýaly. Ara, ýaňky azat telewideniýe ýok, azat metbugat ýok. Bir köçelere çykmak bolanok, köçelerde ýöremek bolanok iki bolup. Hiç zat ýok, işsizlik 60 prosent. Türkmenistanda biri ýaňky çykyş edip, bir watandaşyny gollap, haklary soraýar. Şuň haklary bozuldy zat diýip prezidente ýüzlenýär. Bizem şo ýerde şony tutýas. Olam siz Rejep Taýyp Erdogan işçi bolup gelipsiňiz şo ýere. Bizem sizi tutýas. Aý seň dokumendiň ýok administratiwnyý ýaňky naruşeniýaň bar administratiwnyý problemaň bar we biz seni türmä ýagny Türkiýä iberýäs. Türkiýede sizi alyp gün türmä basyp ýitirim edýärler. Bir dä, iki dä, bäş dä, on dä, ýigrim dä. Biz şony etsek, biz türk halkyna dogan bolýasmy ýa duşman bolýasmy? Aýdyň hany. Kim bolýas biz? Ine şol ýaly biz size seredýäs. Häzir wagty geldi. Siz ýa-da türkmen halkynyň dosty, ýa-da siz türkmen halkynyň duşmany. Häzirlikçe biz agzymyzy ýumarys. Türkmen mertdir, bilýäňiz siz. Biz soňuna çenli gidýän halkdyrys. Biz öz şol ýaly wajyp wagtda bize namart eden adamy ýadymyzdan çykarmarys. Şonuň üçin häzir men size ýüzlenýän. Şol ýaly türkmen gelin aglap, eňräp, öz ärini gözleýär, çagalarynyň kakasyny gözleýär. Jogabam berip bileňzok. Bul bir utanç. Men demokratiýa döwlet, siz hakyky halkdan saýlanan prezident, olar gürrüň edemok. Ol bir utanç siziň üçin. Agzyňyzy dolduryp Siriýada gürleýäňiz, Izraýyla gidip musulman hak adamlaryň haklaryny soraýaňyz, zat edýäňiz. Siz öz öýüňizde haklary bozdurýaňyz. Öz öýüňizde öz dogan hak halkyň haklaryny bozdurýaňyz. Beýdip bolmaz-a. Biz size ynanýas. Entek ynanç galdy. Ýöne biz Türkmenistanyň prezidentine we özüni saýlan bir korrupsioner milli lidere ynanamzok. Ikisine-de ynanamzok. Bäş ýylda biz şulara aýtmadyk, bermedik teklibimiz galmady. Bäş ýyldan soň biz üýşüp, hemme halkdan soraglar alyp, çykyş etdik. Ýigrimi ikinji awgustda eger-de şolar jogap bermese, onda halkyň ynamyndan gaçýar impiçment. Biz halk tarapyndan impiçment edilýär. Olar konstitusiýany şeýle bir çalyşdylar, hak taýdan biz gürlemeli däl, biz gürläbem bilemzok, bizi gürlemäne çalyşmalara hiç mümkinçilik ýok. Oňa diktatura diýilýär. Oňa awtoritarnyý režim diýilýär. Oňa öz halkynyň duşmany diýilýär. Biz eger-de günümiz gowy bolan bolsa, Türkiýä gelmezdik. Eger biziň günümiz gowy bolan bolsa, biz öz prezidentimize garşy gitmezdik. Biz prezidenti hemme taraplaýyn gollardyk. Eger-de prezident halka bir gezek şul öz ömründe ataly ogul Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow 2007-nji ýyldan bäri bir ädim eden bolsa halka bir gezek bir kömek eden bolsa bir ýerlerde biz durardyň şoň arkasynda. Biz olary prezident diýip hasap edemzok ynamdan gaçdylar olar. Türkmenistanda men size wideony häzir görkezmäýin. Ine düýnküde izolýatorda ýagny wagtlaýyn saklaýyş ýerde adamlary öldürýärler. Urup urup öldürýärler. Gorkanoklaram. Türkmenistanda Lebap häkimiň başlygy gün aýdýar. Şu soragy şu soragy sor ýaňky çözmek üçin maňa pylança pul getiriň. Baryň nirä gitseňiz, ýaňky men korrupsioner nirä gitseňiz şoňa gidiň, prezidente aýdyň, ona gidiň, Rejep Taýyp Erdogana aýdyň bize tapawudy ýok diýip aýdýarlar, ýüzümize aýdýarlar. Türkiýede barmy şolar ýaly? Ýok. Siz öz döwletiňiz görä türkmen döwleti çenemäň. Ol başga döwlet, o ýerde korrupsiýa. O ýerde adam haklary düýbünden ýok. Biz bir uly haklaram islämzok. Düşünip goýuň şoňa. Iki sany adam görýäňiz, gelip birä size don geýdirýär. Ýallaklap zat edip, olar gutaran ýallaklar. Biz utanýas şonuň prezident bolýanyna. Ol bir halkyň iň gowy adamlary däl. Biz gynanýas şoňa. Onda siziň günäňiz ýok. Ýöne şolar siziň ýanyňyza baryp size don geýdirip, ýallaklap, kelläňizi sypalap, siziň abraýyňyzy dökýärler. Bilýäňmi şony? Turan ýygnagy bolanda iller Turan ýygnagy gelse, Gurbanguly Berdimuhamedow gelip şu ýerde biz Nobel premiýasyny ýaňky Rejep Taýyp Erdogana bermeli. Ol ýallaklyk diýilýär. Türkmen dilinde ol ýallaklyk diýilýär. Şo zatlary siz diňleseňiz, diýmek, şol ýaly ýallaklara kellesini sypalap siz gujaklaýaňyz. Mert boluň. Türkmen halky kyn ýagdaýda. Biz ýanyp durus. Biz közden galarys. Şu biz galybilmesek biziň yzdaky nesilimiz galar. Ýöne biz dünýäde türkmeniň kimdigini aýdarys. Sesimizi çykaryp mysal bilen düşündireris. Biz öz diktatorymyzy özümiz tutup gulagyndan tutup jenaýata çekeris. Şoň üçin ol Myrat Gurbanow Fransiýaň razwedkasy, Myrat Gurbanow Rossiýaň nemesi, şpiony, Myrat Gurbanow Ýaponiýaň şpiony, ýene bir topar zatlar aýdyp özüňizi köşeşdirmäň. Myrat Gurbanow halkdan çykan adam. Myrat Gurbanowyň bar maşgalasy türkmen. Myrat Gurbanowyň bar maşgalaň ata-babasy mazarlarda ýatyr Türkmenistanda. Men Fransiýada ýaşasamam men watanym üçin ölmäge taýyn. Sizem şeýlesiňiz. Şonuň üçin biziň bir watandaşymyz siziň döwlediňizde kösense biziň ýüregimize pyçak urdugyňyz bolýar. Men size ýene bir gezek ýüzlenýän. Hormatly Rejep Taýyp Erdogan. Türkmen halky kösenýär. Sizem adalatly prezident, wyždanly, namysly prezident şoňa kömek etmeli. Häzir siz kömek edip bilmeseňiz, biziň gowy günlerimizde bize sizden kömek gerek däl. Agyr günümiz, agyr günlerimizde biziň bilen bolmasaňyz, gowy günlerde biz agyr günlerde bize kömek edenleri bilen özümiz gowy günlerimizi geçireris. Nurjan apa, rugsat berseňiz men fransuzça-da aýdaýyn. Sebäbi fransuzça-da ýüzlenjek. Bütin dünýä gurumlary eşitsin. Sebäbi şul çykyşymyz, şuň ssylkasy bütin dünýä ýaradylar. Ýewropada döwlet baştutanlary, Ýewropada daşary işler ministrine, Türkmenistanda hem ilçihanalaryna, Türkiýä, Pariždaky Türkiýä hemmäge ýaýradylar. Hemmeler biler şu meň aýdan zadymy, meň fransuzça ýazan zadymy we ýörite şul wideony, ýagny şolara düşündirilýän ýörite tekst bolar, iňlis dilinde biz düşündireris hemme zatlar, ýaňky aýdan zatlarymy. Men fransuzça-da aýdaýyn, ýüzleneýin bütin dünýä bütin dünýä halkara guramalaryna. Bonjour, je m'appelle Murat Kurbanov. Je m'adresse aujourd'hui aux autorités de la République de Turquie, aux organisations internationales de défense des droits humains et à toutes les personnes éprises de justice, de liberté et d'état de droit. Le 24 juillet 2025, deux militants turkmènes, Alisher Sahat et Abdullah Orusov, ont été libérés d'un centre de rétention en Turquie. Ce même jour, ils ont disparu sans laisser de trace. Aucun avocat, aucun membre de leur famille, aucune organisation de défense des droits humains ne sait pas où ils sont se retrouvent. Ils sont injoignables. Leurs téléphones sont coupés. Ils, sont, ils ont disparu alors qu'ils étaient censés retrouver leur liberté sur le sol d'un pays démocratique. Message aux autorités turques. Monsieur le Président de la République de Turquie, Mesdames, Messieurs, les représentants du ministère de l'Intérieur et des forces de sécurité, si ces personnes ont été secrètement remises au service turkmène, qui, elles, euh, se trouvent aujourd'hui emprisonnées au Turkménistan, si leur disparition résultait d'une coopération non déclarée entre Ankara et Ashgabat, alors nous sommes face à un crime. Il ne s'agit plus d'un simple manquement administratif, c'est une disparition forcée. Les engagements internationaux de la Turquie. La Turquie a signé et s'est à respecter les conventions suivantes. La Convention des Nations Unies contre la torture, 1984. La Pacte international relatif aux droits civils et politiques, ONU. La Convention européenne des droits de l'homme, CEDH. La Convention internationale pour la protection de toutes les personnes contre disparition forcée. Selon ces instruments, toute expulsion, extradition et transfert d'un individu vers un pays où il risque de la torture ou la détention arbitraire est strictement interdite. Cette pratique est appelée refoulement et elle est considérée comme une violation grave du droit international. Ce que nous voyons aujourd'hui, ce n'est pas la première fois que la dissident turkmène disparaisse sur le sol turc. Plusieurs ont ensuite été localisés dans leur géolocalisation du Turkménistan. Battus, jugés, torturés. Si cela se fait avec la connaissance ou la complicité de l'autorité turque, alors la Turque devient corresponsable de crimes transnationaux. Ce n'est pas de la sécurité nationale, c'est de l'enlèvement. Notre appel, nous demandons au gouvernement turc où sont Alisher Sahat et Abdullah Orusov. Répondez à leur famille, répondez à la société civile. Prouvez que la Turquie ne participe pas à la répression d'un régime autoritaire. Appelle la communauté internationale. Nous appelons Amnesty International, euh, Human Rights Watch, les Nations Unies, les Conseils de l'Europe, les journalistes de l'Europe, les Amériques, et se mobiliser, à se mobiliser, à exiger des réponses, à protéger ceux qui sont menacés de disparaître dans l'ombre. Les êtres humains ne devront pas disparaître en silence au XXIe siècle. Les Turcs, la, Turquie, la Turquie est une grande nation respectée dans le monde entier. Mais si elle se rend complice de ces actes, elle trahit ses propres valeurs. Si Alisher et Abdullah se trouvent pas aujourd'hui au Turkménistan, euh, se trouvent pardon, aujourd'hui au Turkménistan, ce n'est pas une expulsion, c'est un enlèvement. Et l'enlèvement, c'est un crime. Merci beaucoup. Indi Nurjan apa men sözi size berýän. Sizem jemlejek zadyňyz bolsa jemläň, onsoň Gülala jemlär, şonuň bilen biz efiri gutararys. Aýdyň. Men öz gezegimde ýene bir gezek ýüzlenmek isleýän Rejep Taýyp Erdogana. Siz siziň adaletiňize ynanýas, güwenýäs. Ýagny bu meselä, bu işe el atjagyňyzy ynanýas. Onuň üçinem biz garaşýas gowy netijeleri, oglanlarymyzyň sag-salym öýlerine gelmegini umyt edýäs. Size uly ynanjymyz bar. Ýakyn zamanlarda bu meseläni çözersiňiz diýip umyt edýäs we haýyşt edýäs. Sag boluň Nurjan apa. Gülala sizem aýtjak zadyňyz bolsa aýdybilersiňiz onsoň biz efiri ýapmak bilen bolarys. Meniň aýtjak zadym şu semýam bir arada bolsun. Alişeri Abdullanyň nerdeligini aýtsynlar toçno. Nurjan apanyň aýdyşy dek. Bir gezek ölin her gün öli iýip oturandan. Buradan seslenmek istiyorum ki öyle bir büyük günah işliyorsunuz. Bir aileyi babasından ayırdınız. Haber de vermiyorsunuz. Allah büyük bunu görüyor. İnşallah, inşallah yakın zamanda bulunur. Allah'dan tek dileğim o. Benim de sesimi duyarlar buradan. Bir yetkili arar, söyler diye umidim var. Oldu Murada. Sag boluň. Inşallah oglanlarymyz gel tapylar. Inşallah biz umyt edýäs. Ahyr weli türküň ýolbaşçylary, türk döwletiniň ýolbaşçylary türkmen halkyna duşman däldir diýip biz umyt edýäs. Şu günde türkmen halky kösenýär. Diňe Türkiýede däl, Russiýada, käbir Ýewropa döwletlerinde. Ýöne Ýewropa döwletlerinde olar ýaly deportasiýa ýok. Ylaýta-da aktiwistleri. Türkmen döwleti kösenen üçin şular ýaly aktiwistler, graždan aktiwistler biziň gahrymanlarymyz çykýar. Şul adamlar çykyp adamlaryň haklaryny, adamlaryň ýagny ýagdaýlaryny düşündirýär. Ol bir kriminal däl. Ol bir ekstremizm däl. Ekstremizm haçanda şulary ýa kriminal haçanda şul ýaly hakykaty aýdan adamlary öz gizlin gullugyny iberip ogurlap gaýtmak başga döwletden. Ine ony Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlar edýär. Ine şul kriminalam Rejep Taýyp Erdogan goldaýar. Şu günki günde. Biz şu zatlar durarmyka diýip aýdýas. Biz barmaly ýere barmaly, gitmeli ýere gitmeli. Türk ilçihananyň öňünde biz protestler geçirip başlajak. Şul Abdylla Urusow bilen Alişer Sahatow çykynça biz doly göreşjek. Biz oň üstüne. Farhat Meýmankulyýewi, Röwşen Kylyçewi, Myrat Düşemowy we Türkiýede Baýram neme Baýram Muradowy, Merdan Keminäni we Umyda häzirem otyr. Barysyny ýatlarys. Şonuň üçin türk hökümedi bir zada düşünmeli. Bütin dünýä guramalaryň konwensiýalaryna, guramalaryň ýaňky şertnamalaryna gol çekdi. Eger-de siz şu şertnamalary berjaý etmeseňiz, onda size Putin ýaly hiç hili ynam ýok. Siz şu gün beýle edip bilýäňiz, ertir beýle edip bilýäňiz. Onda türk hökümediniň sözi ýok. Edýän hereketleri gol çeken zatlardan düýpli başga. Diýmek, siziň bilen gatnaşyk gurmaly däl. Siz intek taýýar däl gatnaşyklara. Ine biz şony eger-de Abdylla Urusow bilen Alişer Sahatow bir ýerden çykmasa biz şony hemme döwletlere düşündireris. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Hemmäňize köp köp sag boluň. Alişer Sahatow bilen Abdylla Urusowy biz halk bolup gözlemeli. Halk bolup biz dürli döwletlerden haýyş etmeli kömek eder ýaly. Halk bolup biz türk döwletinden, türk hökümetinden sorag etmeli. Nirde Alişer Sahatow, nirde Abdulla Urusow? Gülala Hasanowa watandaşlar kim näme kömek edilse maddy kömekler gerek. Ol işe gidip bilenok, sebäbi çalygyny goýup bilenok. Ol guramalara gatnaýar, Alişer bilen Abdulla boýunça hemme agyrlyk şuň ýaňky kibtine düşdi. Kimiň ýagdaýy bolsa, men şu wideoň aşagyna Gülalaň ibanlaryny goýaryn. Bize adwokatlara tölemeli, bize hemme zat etmeli. Hemme pullar Gülalaň üstünden geçýär. Kömek ediň. Kömek edilmeseňiz maddy goldaw beriň, wideolary paýlaşyň, kesip-kesip ýaýradyň, hemme ýerde bütin dünýä bilsin. Faktlar boýunça biz özümiz işläris. Wideo, mass mediada siz biziň size siziň siziň kömegiňiz gerek bize. Biz tiz wagtda Ženewa barjak bolýas. Kim Ženewa baryp bilýän bolsa, meniň bilen meň bilen habarlaşyň, biz şo ýere barjak bolýas. Biz Parižde Türkiýäniň hökümetiniň, ýagny Türkiýäniň ilçihanasynyň öňüne barjak bolýas. Kim meň bilen baryp bilýän bolsa, meň bilen habarlaşyň. Biz ýaňky datany sazlaşdyraly, barar ýaly. Ondan daşary, eger-de hiç zadam edilmeseňiz, ine Gülala şul wideonyň aşagynda kommentariýada öz goldawyňyzy bildiriň. Watandaşlar, şu wideonyň ssylkasy bütin guramalara gider, bütin döwletleriň ýolbaşçylaryna gider, olar görer, aşakda terjime ederler, okarlar, bilerler. Bütin halk Gülala Hasanowany, Abdullany, Alyşeri, onuň maşgalalaryny goldaýar we biz türkmen halky bir türkmeni daşy ýurtda bolsun, içinde bolsun her bir türkmen üçin göreşeris. Şony agzybirligimizi görkezmeli. Watandaşlar şunuň bilen biz öz efirimizi gutarýarys. Hemmäňize köp sag boluň. Bizi diňleýäniňiz üçin, bizi bize teklip berýäniňiz üçin, bizi tankyt edýäniňiz üçin. Türkmen halky agyr günde, agyr problemada birleşip bütin dünýä görkezmeli biz kimdigimizi. Biziň ata-babamyz, biziň aňrymyz güýçli güýçli adamlar. Biz gowşak bolmaly däl. Gowşaklyga hiç zat ýok. Biz öz haklarymyzy, öz adalatlygymyzy talap edip gorap durmaly. Biz garaşsyzlygymyzy, azatlygymyzy gorap durmasak elimizden alyp gidýärler Gurbanguly we Serdar Kezzap Berdimuhamedowlar. Onda hoş sag boluň indiki gepleşiklere çenli. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň.